Türkmenistanda COVID-19 bilen kesellen we virusyň ýokuşan bolmagy guman edilen hastalar üçin karantin ýerlerinde medisini işgärleriniň ýetmezçiligi ýüze çykýar. Lokmanlaryň arasynda ölüm derejesi ýokurlanýar. Lokmanlar şepaat uýalary we araççylyk işgärleri karantinde işlemäge mezbur edilýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary hem çeşmeleri habar berýärler. Ýurdun häkimetleri gysga wagtyň içinde iladyň köpçülik ýerlerine, sowda merkezlerine, bazarlara, hyzmat we güwence diyetxanalarına barmagyna degişli öňgörülip eşidilmedik çäklendirmeleri girdi. Döwlet işgärlerini din jalyşy berdi. Ilata şahsy rasaçylygyň hem ketelerden goranmak üçin maska dakynmagyň zerurlygy barada duýduruş berdi. Emma ýurtda COVID-19-yň bolmagynyň ähtimallygyny resmi taýdan inkar edýär. Saglyk saklaş ministrligi maska dakynmak ýaly çäreleri ilaty howadaky tozan bölejekleriniň goramak maksady bilen düşündirýär. Lokmanlar Türkmenistanda koronavirusdan ýogalýar. 22-nji ýylda Azatlygyň habarçylary ýene bir lokmanyň ýogulanlygyny onuň Daşoğuz vilayatynyň Könörgen şäheriniň hastahanalarynyň birinde işleýänligini habar berdiler. Lokmanyň ýaşy 40-dan geçipdi. Azatlyk ölen Lokmanyň adyny we takyk iş ýerini çap etmekden saklanýar. Türkmenistanda COVID-19 bilen kesellen we virusyň ýokuşan bolmagy guman edilen hastalar üçin karantin ýerlerinde lokmançylyk işgärleriniň ýetmezçiligi ýeti duýulýar. Habarçylarymyz Mary vilayatyndaky käbir karantin zowlaklarynyň nirededigini anyklamagy başardylar. Olar Mary şäherinde ýolatyn etrafynda Murgap, Sakarçäge, Türkmengala we Wekil Bazar etraplarynda şeýle regionyň ähli ýokunç keseller hastahanalaryna ýerleşýär. Bayramaldaky habarçymyz yerli lokmanlaryň ören agyr şertlerde işleýänligini, hastalary bejermek üçin olarda zerur enjamlaryň hem dermanlaryň ýokdugyny, olaryň karantin zowlaklaryny işleýän ýerlerinde hatda kadaly imitlenmeýänligini habar berdi. Lokmanlar karantin zowlaklaryna iberlýär, lokmanlar ýetmezçilik edýär, lokmanlar ölýärler. Tanyş lokmanlar çilim, arak, imit ibermegi bir-birinden haýyş edýärler. Virusa garşy dermanlar berilmeýär, kadaly imit ýok. Olar halis güýjünden gaçýarlar, aňyrçak derejede agyr işleýärler. Adamlara nädip kömek berjekdiklerini bilmeýärler. Derman ferişteleriniň ýetmezçilik edýänligini, enjamlaryň ýokdugyny aýdýarlar diýip bayramaldaky habarçymyz söhbetde şolan lokmanlaryna salgylanyp 22-nji ýylda habar berdi. Lokmanlar kyn iş şertlerinden başga da karantindaky ýagdaýlar sebäpli ruhy taýdan agyr ýagdaýda işlemäge mezbur bolýarlar. Bizde adamlaryň ölmegine sin etmekden başga alaç galmaýar. Käbir şepaat uýalary alaçsızlykdan ruhy taýdan erbet bolýarlar. Her gün köp adam ölýär, jesetleri örtmek üçin selofan ýeterlik däl we onuň ýerine köne düşek örtkulerini ulanýarlar diýip Azatlyk bilen adynyň eferde azalmazlygyny soran lokmanlaryň biri aýtdy. Onun sözlerine göre käbirler karantinden gaçmaga inançýarlar. Ýöne karantinler kanuny goraýjy daralar tarapyndan goralýar. Käbirleri ol ýerden gaçmak isleýärler, emma daş töweregine Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri gözegçilik edýärler. Iň agyr hastalar aýratyn saklanýar. Eşedilmeýän ýerlerde aýratyn otoglar bar, esasy dermanlar ýok. Hatda garyndaşlary hastalara derman berip bilmeýärler, sebäbi köplenç olar öz ýakynlarynyň nirededigini bilmeýärler. Diýip habarçymyz Lokmany salgylanyp görüň berdi. Azatlyň habarçylary Mary şäheriniň Tiz kömek we Niýazow köçesinde ýerleşýän şäher keselhanasynda hastalary kabul etmeýändiklerini habar berdiler. Azatlyg 21-nji ýyl gijesinde bolup geçen wakalaryň biriniň jekme-jekleri ma'lum boldy. Düýün çak bilen 38 ýaşlaryndaky bir ýigit şäherdäki Tiz kömek ulagyna ýüz tutdy. Ol öz ulagynda gelipdi. Gyzygynyň bardygyny aýtdy. Ony derrew ýol ötüne iýerdiler, telefonyny elinden aldylar. Gije 12 töwereginde. Ol 2 sagatdan soň nähildir bir ýagdaýda garyndaşlaryna jaň edip, bu ýerden ony alyp gitmeklerini sorady. Oňa derman berilip, ol özüni erbet duýupdyr. Ol maşynyny satmagy, pul tapmagy we töläp şol ýerden alınıp gidilmegini sorady. Bu garyndaşlarynyň ondan iň soňky eşden zady. Ýerden sagat 4-de kimdir biri onuň telefonyny işledip jaň edipdir we ölenligini aýdyp jesediniň alınıp gidilmegini sorapdyr. Ol şol gün alınıp gidildi we öýlen jaýlandy diýip bayramaldaky habarçymyz bolan wakanyň şaýatlaryna salgylanyp habar berdi. Häzirki wagtda Maryda restoranlar we gözellik salonlary ýapylýar, bazarlarda diňe imit bölümleri işleýär, toýlar diňe sany adamyň gatnaşmagynda aýdymsaz tans edilmezden geçirilmeli edilipdir. Saglyk işgärleri Aşgabatda da karantinlerde işlemek üçin iberlýär. Paýtagtdaky habarçylarymyzyň sözlerine görä, Aşgabatda saglyk edaralarynyň işgärleri 2 hepdelik karantin zonasyna gitmäge mezbur bolýarlar. Bu döwürde lokmanlar şepaat uýalary we araççylyk ýardym beriji işgärleri şol ýerden çykman işlemäge borçly edilýärler. Azatlyk radiosy soňky birnäçe güniň içinde Aşgabatda Öň Polemex kompaniýasynyň eýçiliginde bolan ofis
binalarındaky karantin zonasyna işe berilen medisini işgärleriniň atlaryny we olaryň işleýän yerlerini bilýär, emma agzamaktan saklanýar. Şu aýyň başynda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary Polymex kompaniýasynyň öňkü ofisinde karantin zonasynyň açylandygy barada habar berdiler. Soňra paýtagtyň büdjet guramalarynyň işgärleriniň arasynda bu karantinde işlemek üçin işe alınýandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirus bilen kesellänleriň ýekejesiniň de hataba alınmandygyny aýtmaklaryny dowam etdirýärler. Şol bir wagtda keseliň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça çäreleriniň arasynda ilatyň maska dakynmagyny talap edýärler. Bu arada resmi duýduruş indi milli mobil operatorlaryň öz müşterilerini berýän habarlary arkaly hem uğradylýar. 21-nji ýylda Aşgabatda mobil telefon ulanjylaryna gowşan bildirişde agzy we burny ýapýan lukmançylyk maskalaryny ulanmak we howa şertleriniň adam bedenine ýakymsız täsirleriniň öňüni almak maslahat berilýär. Mundan öň Türkmenistanyň Saglygy goraýyş ministrligi ýurdun raýatlaryny diýene habarda şonda näsaglygyň ýüze çykmagy howadaky tozan bölejikleriniň köpelmegi sebäpli howa faktorlarynyň tebigy egzogen täsiri bilen baglanyşykly diýilip düşündirilipdi.